Salam dostlar. Bugünkü videomuzun teması Beyik Seljuk Türkmen Devleti'nin en son hükümdarı Sultan Sancar hakkında. Eğer bu video göğünüňize yarasa, like koymagy ýatdan çykarmaň. Türkmenistanyň territoriýasy Beyik Seljuk Türkmen Devleti'nin taýyh taýdan ýüze çykmagynda ören uly ähmiýeti bolupdyr. Seljuklar 1040-njy ýylda Gaznaly döwleti bilen bolan daňdana hal söwüşinden soň Musulman Türkmen döwleti hükmünde tarih sahnasyna çykdy. 10-njy asyryň ortalarynda Merkez Aziýada ýaşaýan İslam dini kabul eden Oğuz taýpalary Türkmen ady bilen tananypdyr. Türkmen sözüniň manysy hakynda esas iki düşündiriş öňe sürilýär. Olardan birinjisi Türk ady bilen Farsça man ýagny manen sözleriniň birleşmeginde türke medeş diýmekligi anladypdyr. Mahmud Kaşgary hem öz eserinde onuň bilen baglanşykly bir rowayaty ýazypdyr. Mundan başka da Türkmen sözü Türk iman, ýagny iman eden Türkler manysynda Eýranlar, Şaman Oğuzlardan musulman bolanlary tapawutlandyrmak üçin ulanypdyrlar. Beyik Seljuk Türkmen döwletiniň resmi dili Parsça bolup, hanedanyň we goşun dili türkmençe bolupdyr. Seljuk döwletinde Parsça esasan hem resmi we döwlet dili hökmünde ulanypdyr. Seljuk saltanaty Oğuzlaryň, ýagny türkmenleriň kırık taýpasyna değişi bolupdyr. Sanjarın kakası Sultan Melik Şah, atası bolsa Sultan Alparslan bolupdyr. Sanjarın ejesi asly gyrnak aýal bolan Täceddin Seferiye bolupdyr. Sanjar adyny dakylma hakynda bir näçe garaýşlar bar. Tarihçi Ali İbnül Esir'in ýazmagyna göre Sanjar adynyň onuň doglan ýeri bilen baglanşykly bolandygyny aýdýar. Emma muňa garamazdan Mahmud Kaşgary Diwan-ı Lügat et-Türk eserinde bolsa Sanjar sözüniň türkmen dilinde sançmak, ýagny saplamak sözünden emele gelendigini ýazypdyr. Sanjar çağalygynda çiçek keseline duçar bolup, onuň ýüzünde gorkunç ýara izleri galypdyr. Sultan Melik Şah'nyň ölmegi netijesinde Beyik Seljuk Türkmen döwletiniň içinde özara gapmagarçylyklar ýüze çykyp başlaýar. Melik Şah'nyň aýaly Türkan hatyn Sultanyň kiçi ogly Mahmud ikincini tahta geçirýär. Melik Şah'nyň uly ogly Berkýaryň sultan bolmagyny isläp, onu goldaýanlar Berkýaryk bilen birlikde Rey şäherine gelýärler. Hem bu ýerde Berkýaryk sultan elan edilýär. Berkýaryk we Mahmudyň arasyndaky söwüş 1093-nji ýylyň 17-nji ýanwarynda Buruçyrt diýen ýerde bolup geçýär. Gadaply söwüşiň netijesinde Berkýaryň goşuny ýeňiş gadanýar. Alparslan dogany tutuş Siriýa topraklaryndaky Şam we Halap şäherlerini ele geçirip Siriýa Seljuk döwletini esaslandyrýar. Tutuş munyň bilen hem çäklenmän öz döwletini giň etmek maksady bilen Berkýaryň elçiligindäki ýerlere ýürüş edýär. 1095-nji ýylyň 26-njy fevralynda Rey şäheriniň ýakynlarynda Berkýaryk we tutuş arasynda gadaply söwüş bolýar. Bu söwüşde tutuş ýeňilýär we öldürilýär. Netijede Beyik Seljuk Türkmen döwletinde ýeketäk sultan Berkýaryk bolýar. Sanjar ýaşlygynda öz agasy Berkýaryga döwlet işlerinde kömek etdiler. Ol öz gazanyň üstünlikleri we döwlet işlerinde ýetiren uly işler üçin Horasana mälik edilip bellenilýär. Sultan Berkýaryk aradan çykandan soňra onuň ýerine geçen beýleki agasy Muhammed Tapar bilen hem gowgatnaşyklary ýola goýýar. Sanjar esasan hem döwletiň gündowar sewetindäki ýerlere gödäçilik edip, bu ýerlerde Seljuk Türkmen döwletiniň häkimiýetini güýçlendirmek üçin uly işler alyp barýar. 1118-nji ýylyň 18-nji aprelinde Sultan Muhammed Tapar aradan çykandan soň onuň ýerine kiçi ogly Mahmud tahta çykarylýar. Şol wagtyň özünde Sanjar hem özüni sultan elan edip sultanlygyny halifa tasdiklatýar. Sanjar Beyik Seljuk Türkmen döwletiniň ýeketäk sultany bolmak üçin Mahmuda garşy görüşmeli bolýar. 1119-njy ýylyň 14-nji awgustynda Mahmud we Sultan Sanjaryň arasynda Sawe'de bolan söwüşde Sanjar ýeňiş gadanýar. Söwüşden soňra lalaşa göre döwletiň günwatar bölegindäki ýerler Mahmuda berilýär. Şondan soňra Beyik Seljuk Türkmen döwletiniň hakyky hükümdary Sultan Sanjar bolýar. Sultan Sanjar döwletiň merkezini Raki Ajemiden Horasana geçirip Merv şäherini paýtat edip belleýär.
Sultan Sancar uzak wagtlap taht uğrunda görüşler sebäpli Goşan Türkmen döwletiniň täzeden diketmegi başarýar. Emma bu ýagdaý hem uzak wagtlap dowam etmeýär. Halif Müsterşid bilen dildöşük kuran Mahmud Sancara garşy gozgalan edýär. Onu eşiten Sultan Sancar goşun jemläp Mahmudyň üstüne ýürüş edýär. 1132-nji ýylyň 26-njy maýynda Dinevar söwüşinde Sultan Sancar ýeňişe sedewar bolýar. Mundan başga da Sancar 1136-njy ýylda Gaznanlylar, 1141-nji ýylda Хорезm ayaklanmasyny basyp ýatyrýar. Şol ýylyň özünde gaýrymüslim bolan Garaxtaýlardan, ýagny Hitanlardan Garahan döwletiniň ýerlerini goramak üçin Samarkandyň töweregindäki Katavan sahralarynda bolan söwüşde Sancaryň goşuny ýeňilýär. Bu ýeňiliş sultany musulman we hristiýan dünýäsinde hem awraýyny gaçyrypdyr. Hatta sultanyň ýeňilişinden peýdalygyň Horezmşah atsyz Horasanyň paýtagty Merwe hüjüm edip döwletiň barja hazinasyny toplap alyp gidýär. Paýtagta gaýdyp gelen Sultan Sancar gahar dönüne bürenip atsyzyň üstüne ýürüş etmäge taýýarlanýar. Sultanyň Horezme ýürüş etjekdigini eşiten Horezmşah atsyz söwüşe girmäge guruç atmandyr. Atsyz täzeden sultana baglylygyny ýemin eden soň sultana bolan sadakatyny görkezmendir. Sultan Sancar bolsa Horezmşah atsyzyň baglyk ýemini etdirmek üçin meşhur şahyr Edip Sabiri ilç hökmünde uğratýar. Atsyz ýene-de sultana hormat goýmak ýerine iwerilen ilçini hem öldürtýär. Sultan Sancar bu habar eşitenden soň destine goşunyny jemläp atsyzyň üstüne ýürüýüşe uğraýar we öz goşuny bilen Horezmyň paýtagtyna ýakyn bir ýerde çadyr dikip söwüşe taýýarlanýar. Atsyz bu wede hem söwüşe girmekden boyun gaçyryp Sultan Sancara ilçi berýär we sultanyň onu bagyşlamasyny isleýär. Sultan Sancar hem onu bir wede hem bagyşlaýar. Beýik Seljuk Türkmen döwletinde Sultan Sancaryň döwründe Seljuklar we Oğuzlar arasında gapmagyşlyklar ýüze çykypdyr. Bu wakalar şeýlerek ýagdaýda beýan edilýär. Beýik Seljuk Türkmen döwletine degişli Balx welaýatynyň häkimi İmaduddin Kamaç Oğuz taýpalarynyň köplük bolup ýaşaýan ýerlerine ýyllyk 20 000 goýun salgyt almak üçin salgyt toplaýjylary uğratýar. Oğuzlar bolsa bellilen salgyt möçürini artdyrylypdyr diýip salgyt tölemekden boyun gaçyryp şol ýerde salgyt toplaýjylardan birini hem öldürýärler. Şondan sonra Seljuklar we Oğuzlar arasında gapmagyşlyklar hatam itileşýär. Sultan Sancar Kamacı Oğuzlaryň ýaşaýan ýerlerine gözetçilik etmek wezipesini belleýär. Kamaç bolsa Oğuzlary bolan gadamyny içine sygdyryp bilmän öldürülen ilçiniň bedelini soraýar. Oğuzlar bolsa hiç hili bedel ödemeň ýerine söwüşmeň tarapdary bolup taýýarlyk görüp başlapdyrlar. Kamaç goşuny jemläp oğul Ebubekir hem ýanyna alyp Oğuzlaryň üstüne ýöreýär. Oğuzlara ceza bermek üçin giden Kamaç we onuň ogly Ebubekiriň goşuny ýeňişe sedewar bolýar. Bu habary eşiten Sultan Sancar destine Oğuzlaryň üstüne ýürüş etmäge karar berýär. Oğuzlar bolsa sultan bilen söwüşmek istemeýändigini, oňa tabindigini bildirip, sultany bagyşlamagyny isläp ilçi iberýärler. Sultanyň huzuruna baran ilçiler öldürülen adamlarynyň bedelini ödejekdigini aýdyp, bagyşlamak üçin sultana ýalbarypdyrlar. Şol wagt Oğuzlar tarapyndan öldürülen Kamaçyň agtygy Muayyed Aýaba olary bagyşlamagyň ýerine sultany söwüşmäge razy etdiler. 1153-nji ýylyň mart-aprel aýlarynda bolan söwüşde Sultan Sancar ýeňilýär we Oğuzlara ýesir düşýär. Oğuzlar bütün Horasany ele geçirip Merwe ýerleşýärler. Oğuzlar Sultan Sancar'ı Merwe getirip 3 ýyl ýesir edip saklaýarlar. Sultan Sancar ýesirlikde wagty gündüzlerine tahta çıkarıp giýjelerine demir kapasa salyp goýardylar. 1156-njy ýylda Sancar ýesirlikden Muayyed Aýaba halas edýär. Şondan sonra sultan Ceyhun deryasyny geçip Termiz galasyna ýerleşýär. Indi sultanyň öňkü haly galmandy.
Sultanyň ruhy çökgünlüğe uğramagy kulunç keseline duçar bolýar. Sultan Sanjar 1157-nji ýylyň 8-nji maýynda aradan çykýar. Hemde onuň üçin bina edilen mawzoleyinde jaýlanýar. Sultan Sanjaryň aýaly Türkan hatyndan 2 gyzy bolupdyr. Olaryň ikisi hem garyndaşy bolan Mahmud II durmuşa çykarylypdyr. Sultan Sanjaryň ogly bolman soň Sultan Mesut Demirelkiň dul aýaly we Gürcistan şahsy Demetre I-iniň gyzy Rusudany öýlense-de bu aýalynyň hem hiç hil çaga bolmandyr. Sultan Sanjaryň ölümünden soň Horasan we Mawerennahr Harizmşahlar döwletiniň elçiligine geçýär. Sultan Sanjaryň mazary Horasanda, ýagny häzirki Türkmenistanyň Gadyw Merw şäherinde ýerleşýär. Bu mawzoley 1221-nji ýylda Mongollar tarapyndan ýykylýar. Sultan Sanjaryň mawzoleyi Sowet Soýuzy dargandan soňra Türkiýe döwletiniň kömek bermegi bilen awatlaş işleri geçirildi. Hemde 2004-nji ýylyň iýul aýynda siýahat etmek üçin açylyp berildi. Hawa dostlar, bugünkü videomuz şundan ibarat. Sultan Sanjar hakkında bilýän zatlaryňyzy tesvirler bölüminde ýazmagyňyzy haýyş edýärin. Hoş sag bolun, saglykda görüşelim.